Siyahata ya da iş saparına gitmekleýäňizmi? Onda sizin üçin iň amatly pursat. Bu pursatı elden bermäň. Türk Hava Ýollary Istanbul, Aşgabat, Istanbul ugrulary üçin ýörüýten narxlar hödürleýär. Bu aviakompaniýanyň täze yglan eden aksiýasyna laýyklykda Istanbul, Aşgabat, Istanbul gatnaw ugru boýunça uşak ýolagçylary aviapetekler arzanladylan bahalardan hödürlenýär. Aksiýanyň şertleri: gatnaw ugru Istanbul, Aşgabat bir tarapına TK 024 uçuşu, satyn alyş möhleti 25 aprela çenli, siyahat döwri 15 apreldan 25 aprel aralygynda. Bahasy 332 Amerikan dollarynyň başlanýar. Gatnaw ugry Istanbul, Aşgabat, Istanbul iki tarapına TK 024 uçuşu, satyn alyş möhleti 25 aprela çenli, siyahat döwri 15-25 aprel aralygynda. Ýa-da gaýdyp gelinmeli senesi 2 aýyň içinde saýlanylyp bilinär. Bahasy 599 Amerikan dollarynyň başlanýar. Gatnaw ugry Istanbul, Aşgabat bir tarapına TK 024 uçuşu, satyn alyş möhleti 30 aprela çenli, siyahat döwri 5-23 may aralygynda. Bahasy 312 Amerikan dollarynyň başlanýar. Gatnaw ugry Istanbul, Aşgabat, Istanbul iki tarapına TK 024 uçuşu, satyn alyş möhleti 30 aprela çenli, siyahat döwri 5-23 may aralygynda. Bahasy 579 Amerikan dollarynyň başlanýar. Eger de siz Türkiýanyň beýlek şäherlerinden Istanbuluň üstü bilen Aşgabada uçmaly bolsaňyz, kesgitlenen narh üçin bir tarapyna $50, iki tarapyna bolsa $80 üstüne goşulýar. Habarlaşmak üçin gerekli maglumatlar sizin ekranyňyzda.